Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlar, bugünkü dersimizde bir musulman dowlet ýolbaşy garaýşy nähilek bolmaly. Eger musulman dowlet ýolbaşy gowy bolsa, garaýşymyz nähilek bolmaly. Eger erwet bolsa, zalim bolsa, fasyk bolsa, oňa garaýşymyz nähilek bolmaly. Eger musulman dowlet ýolbaşy zalim bolsa, fasyk bolsa, oňa garşy aýaklanmak, zabastowka we miting geçirmek, şoňa benzeş hereketlere goşulmak dogrymy dälmi? Eger ol musulman başçysyna erwetlikler, ýalňyşlyklar bar bolsa, şoňa nasihat etjek diýip, şol erwetlik düzeltjek diýip, beýgyryp, söwüp, at takyp, ýa bolmasa videolar çekip, şoňa benzeş çağırşlar etmek dogrymy dälmi? Musulman başçysyna we hökümetde görülýän ýalňyşlyklardan diňe olarmy jogapkar, ýa-da halkyň näme şol ýalňyşlyklarda belli bir derecede paýy barmy ýokmy? Şu meselelerde musulman doganlar bilenmizden, başaranmazdan şu dersimizde bellep geçeriz. Birinci, musulman doganlar bu meselede bellemeler, akide kitaplarımızın, ananç kitaplarımızın ähli sünnet diýen ýaly bellep geçilen meselelerin biri, haram we günahkarçylyk bolmayan işlerde musulman dowlet başçysyny dinläp, oňa itaat etmekdir. Oňa itaat etmek wajypdyr diýip bellep geçilýär. Ama şerti näme? Halal we günahkarçylyk bolmayan işlerde. Ve bu mesele bizi, yani ehl-i sünnet musulmanlar, ehl-i bid'at fırkalardan, hususan harici, tekfirci, yani radikal toparlardan aýryan esasy meselelerin biridir. Çünki käbir bid'atçy toparlar, hususan harici, tekfirci, yani radikal toparlar, esasy bulan düşünjeleri näme? Şol musulman dowlet ýolbaşçyny garalamak, şoňa söwmek, ýa bolmasa şonu kafirlikde aýplamak, şoňa garşy çykmak, aýaklanmak, şoňa benzeş zatlaryň üstünde durýarlar bular. Bu bizi ehl-i sünnet musulmanlar şol hili dogry ýoldan azan fırkalardan aýryan esasy meselelerin birisi. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Nisa surasının 59-njy ayetinde diýär: "Ya eyyuhellezine amanu atii'ullaha we atii'ir rasulah we ulil emri minkum." Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, peýgambere itaat edin we özüňizden bolan hökümdarlara itaat edin diýär Allah Taala. Ayetde musulman doganlar ulil emr, yani hökümdarlar. Bu hökümdarların kimlerdir barada tefsirçi ulamalarymız şeýle diýär: ulil emr, yani musulmanlaryň hökümdary alimler we musulman başçylar diýär tefsir kitaplarynda. Demek Kur'an-ı Kerimde Allah Taala bize Allah Taala itaat edin diýär we peýgambere itaat edin diýär. Ondan sonra musulman doganlar musulman alimlerimize we musulman başçylara itaat etmeklik buýrulýar. Çünki bir jemgyýet boljak bolsa, bir halk boljak bolsa, agzyrlyk boljak bolsa, bir dowlet boljak bolsa, musulmanlar baş bolmaly. Ýagşam bolsa, ýamanam bolsa, bir başyň bolany ýagşy. Baş bolmasa kyn. Bu ol baş bolandan soň näme on gepine kulak asylsa, itaat edilse baş bolýar. Ýoksa her kim bir kelle bolup görjek bolsa, on baş bolmaklygyndan, başçy bolmaklygyndan peýda ýok. Alimlerim şeýle, musulmanlara ýol görkezji alimler bolmaly we alimlaryň diýýärine aýdýarna kulak asmaly. Her kim bir kelle boljak bolsa, jemgyýetem bolmaýar, jemaatym bolmaýar, ýurdam bolmaýar, dowlatem bolmaýar, hökümetem bolmaýar. Şonuň üçin bize diýilýär: Allah'a itaat edin, peýgambere itaat edin we ondan soňra musulman alimlere başyňyza başçydan bolup geçen musulman başçylara näme itaat edin diýilýär. Emma musulman doganlar alimler we musulman başçylara itaat meselesinde şert goýulypdyr. Näme diýse edin diýilmändir. Şert goýulypdyr. Ol şert hem musulman doganlar dine halal we günahkarçylyk bolmayan işlerde. Çünki musulman doganlar alimler musulman başçylaryň perişte däl. Olaryň bir gapdalyna nefsi we bir gapdalyna şeytany we diýmek näme ýalňyş bilerler, ýalňyşlat buýrup bilerler. Alimler hakynda da şeýle. Ne derecede alim bolsa bolsun, hafız bolsun, qari bolsun, muhaddis bolsun, awliya bolsun, pir bolsun, kim bolsa bolsun. Ahir netijede insan. Bu näme ýalňyşyp bilýär. Musulman dowlet başçylaryň hem şeýle. Näçe gowy adam bolsa bolsun, ýalňyşyp bilýär, hata edip bilýär. Şonuň üçin musulman doganlar alimlere we musulman başçylara itaatyň şerti bar. Ol hem näme diýdik? Halal we günahkarçylyk bolmayan işlerde. Mysal üçin ýolbaşçy haram iş buyursa, musulman doganlar şol meselede ona itaat edilmeýär. Hem arak içdiyse, arak satdiyse, adam öldürdiyse, raýata mysal üçin zulüm etdiyse, we näme on emrindäki kişiler, on elinde işleýänler ol buyruguna näme itaat etmelidir. Ýa-da mysal üçin musulman başçysyn bir ýalňyş düşünje alanyp musulmandan hijabyna goşulyp başlasa, genelden hijaby çykarmaly ýa şoňa benzeş zatlar başlasa, ýa üýt götmeli diýip başlasa, ol meselede ona itaat edilmeýär. Ol meselede näme ona itaat edilmeýär. Buhari Müslimde İbn Umar radiyallahu anh'tan haber berilen
hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye es-sem'u ve't-ta'atu alel mer'il muslim fîmâ ahabbe ve kerih mâ lem yu'mer bi ma'siye fe izâ umira bi ma'siye fe lâ sem'a ve lâ ta'a. Diye ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem halasa da halamasa da musulmanın boynuna düşen zat günah haram bolmayan işlerde musulman başçısını dinlemek ve ona itaat etmektir diye. Emma günah iş buyurulsa onu dinlemek ve itaat etmek bolyan däldir diýip aýdýar. Ýene de Buhari we Muslim'de gelen başga hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye la ta'ata fi ma'siyetillah innamat ta'atu fil ma'ruf diye. Allah Teala'nın öňünde günahkar bolunjak zatda itaat etmek, boyun bolmak ýokdur. Itaat diňe meşru, yani halal günahkarçylyk bolmayan işlerdedir diye. Diýmek näme musulmanlar kim bolsa bolsun farky ýok. Isla alim, ahun, dowlet ýolbaşçy, ene ata, eger Allah Teala'nın öňünde Allah Teala'nın haram eden zadyny buyursa, Allah Teala'nın haram eden işini buyursa, dinlenilmeye ve diyene edilmeye ve itaat edilmeye. Emma haramlyk günahkarçylyk bolmayan işlerde musulman başçysyny musulman doganlar itaat etmek wajyp hasaplanýar. Başga bir mesele musulman doganlar bu meselede bellep geçmeli. Hatta ýolbaşçy zalim bolsa da, günümüziň dilini aýtsak diktator bolsa da, günahkar adam bolsa da, fasyk adam bolsa da, haram iş edýän bolsa da, ona garşy çykyp gozgolan turmak, ona garşy miting zabastowka etmek biziň ähli sünnetin akidesine göre haram hasaplanýar. Kavir gen görmek mümkin näme üçin beýle. Erbada adam bolsa, ona garşy çykmaly ýa onu aýyrmaly, şoňa meňzeş pikirleri alınıp gören bolmaklygy mümkin. Sebäbi musulmanlygynyň näme üçin haram hasaplanýar? Sebäbi bu hili hereketler musulmanlygynyň ýurdun bitewligine, birligine we asudalygyna howp töredýär. Biýuna insanlaryň ölüp nahak kan dökülmegine eltýär. Daşky düşmanlaryň her hili yaman niyetli insanlaryň, dowletleriň ýa-da toparlaryň öz yaman niyetlerini amala aşyrmak üçin pursat töredýär. Çünki olar nämeden peýdalanýarlar? Şu ýurtda garşyklyk bolsa, gohalmagal bolsa, miting zabastowka bolsa, şoňar zatlar özüne pursat bilýär. Ol ulu dowletler we yaman niyetli toparlar, terrorist toparlar. Onama şu hillatlar etsen, şolar üçin näme pursat töreýär? Ýurtda eden etdilen jinaýetlerin köpelmegine sebäp bolýar we ünsleriň bar bolan yaramazlykdan has erwet ýagdaýlaryň ýüze çykmagyna sebäp bolýar. Hatda has erwedi musulman doganlar ýurdun düýünden dargap bölünip ýok bolmagyna sebäp bolýar. Zabastowkalaryň, mitinglaryň, gohalmagallaryň nämelere sebäp bolýanyny musulman doganlar insanlaryň öňkü gününe zar bolup galýanyny ýaqyn wagtda käbir ýurtlarda bolup geçen ýagdaýlardan gördük, şaýat boldyk. Häzirem şu taýlarda ganyny kuşukluk duranok. Şu wagt şu taýynyň asly ýaşaýjylar at ýaşamagyda razy ýöne şu uruş bolmasa bolýar diýerler. Emma durup bilen oklar. Çünki musulmanlygynyň fitne fesat şoňalar. Fitne fesat ot musulmanlygynyň. Od ýakyp goýbersen öňüne almak kyn bolýar. Emma başlarına kiçik uçkunlardan başlaýar. Soň bir ulanyp gidýär bolýan ot da gowynam ýakýa, erbedem ýakýa, hemmen den ýakýa. Öňüne almak kyn bolýar musulmanlygynyň. Şonuň üçin musulmanlygynyň kitaplarymyzda hükümdar zalim bolsa da onun zulmünden has erbetdatlara sebäp bolmazygy üçin musulman dowlet ýolbaşçyna garşy çykmaly dälligi, hele ýara galyp ona garşy aýaga kalmagyň haramlygy aýdyp geçilýär. Bu ýene-de musulman doganlar halkyň içinde fitne fesady sebäp boljak, dowul döretjek islenlik hereketiň dogry dälligi bellap geçilýär. Näzir şu zatlary bizden eşitip kabul etmejek, garşy çykjak kişiler hem bolar. Hawa ýok, beýle däl, hawa zabastowka etmeli, miting etmeli, gaýrmaly, gohlamaly, mide çekip goýmaly diýip şu düşünjedäki adamlar hem kabul etmen, garşy çykmak mümkin. Şu hil adamlara biz diýäs, siz we siziň düşünjeňizdäki adamlaryň demokratça diýip ýa bir zat diýip gohlap, almagal edip, işsizlik şoňa meňzeş diýip käwirdatlar bahan edip, eden hereketleriniň netijesini seýredin ana komşy ýurtlarda näme bolýar? Irak şoň misaly, Siriýa şoň misaly, Libiýa şoň misaly, Tunus şoň misaly, hatda musulman bolmayan Ukraina ýalakka ýurtlaryň şoň misaly. Nuň nesihatdan niýe bir ibrat ýaxşy diýe, awal ibratymyna ýa-da diýişimiz ýalakka ýakynda nämeler bolup geçdi, şu zatlaryň netijesinde şaýat bolduk. Diýmek ulamalarymyz şu zatlary haram, şoňa meňzeş hereketlere goşulmaly däl, bu zatlar dogry däl diýende musulmanlygynyň eýle beýle diýmeli däl, diýilýän zada gowy düşünmeli. Näme diýiljek bolýar? Kimiň peýdasyna, kimiň ziýanyna? Emma musulmanlygynyň bu diýmek
şu diýmekdäl, zulma, haksızlyga, haramlyga razy bol diýmekde. Musulman kişi zulüm, haksızlyk, haram işler kimden we nireden gelse gelsin ýigrenmeli we haram işlere razy bolmaly däl. Eger başarsa İslam'a laýyk ýollar bilen, nesihat bilen musulman kişi haram işlerden äge etmeli, başarandan haramlyň öňüne almaga çalışmalydyr. Bu meselede belläp geçmeli. Başga bir mesele, döwlet ýolbaşça nesihat etjek kişi göni özüne we ýanyna iki çäklikde nesihat etmelidir. Ol uzakdan gyýgyryp, söwüp, at takyp, video çekip, birzat edip özüni gidilip, bu usullar dogry zatlarda musulman doganlar nesihat etjek bolsaň, göni özüne we ýanyna iki çäklikde nesihat etmelidir. Başarmayan bolsaň o sen boynuňa düşmeýär, o sen bir ýerde bu kulpy ýygyryp birde gurlanyň sen dinläp duran ýok. Ebu Davud'da, Tirmizi'de Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan habar verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye afzalul cihadi kelimatu adlin inde sultanın cair. Cihadın en üstünü diye zalim padşahın yanına doğru sözü haksız aytmaktır diye. Ana şonda sen mert adam. Öňünde durup, gözüniň üstüne seyredip iki çäklikde özüne aýdyp bilsen, öz usuly bilen, ýoly bilen, ana şonda sen uly iş bitirdin bolýar. We musulman doganlar nesihat aýtmagyň öz usuly bar. Nesihat diýdim, men dogry aýdýany we kelläň we etleşiň alaka gurlap oturmakda. İmam Ahmed'in Musnad'ynda gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu barada şeýle diýär: "Men arada an yansaha lizi sultan fela yubdihi alaniya walakin ya'khudhu bi yadihi fayakhlu bihi fa in qabila minhu fadhak wa illa kana qad adda alladhi alayhi qad adda alladhi alayhi." Kim döwlet ýolbaşça nesihat etmek istese diye ona ilim ortasında nesihat etmesin. Emma onun golundan tutsun, o iki çäk nesihat etsin diye. Eger nesihaty kabul etse mesele yok. Emma kabul etmese nesihatçı boynuna düşeni berja etdigidir diye. Çünkü musulmanlar onlar jar çekip aýdylan nesihatda aýplama bolýar. Ol oturup söýüp video çekip birzat edip aýplama bolýar, bu nesihatda. We şu taýdan belli bolýar musulmanlar onlar, ýa-da biçimlere erkil atlar da käbir kişiler ulakdan gyýgyryp goýaklap, şulan hiçbir dogry zatda musulmanlar. Kur'an-ı Kerim'de habar berilýär. Allah Taala Musa aleyhisselami we dogany Haruni Fir'aun'un yanına gitmegi buyuruyor. O şeýle diýär. Taha suresi 43-44 ayetinde: "İzhaba ila Fir'auna innehu tagha, faqula lehu qawlan layyina, la'allahu yetezekkeru aw yakhsha." Siz ikiniz diýär, yani Musa aleyhisselam bilen Harun aleyhisselam ikisem dogan, ikisem peýgamber bir döwürde ýaşan. Fir'aun gaty azy diýär. İkiniz Fir'aun'un yanına gidin, oňa ýumşak söz aýdyn, belki öwret alar we Allahdan gorkar diýär. Musulmanlar onlar täredin, yanına gidin, yumşak söz bilen nesihat edin diye Allah Teala. Sonra musulman doganlar, Fir'aun kim? Adamlar tarihinde yaşap geçen en zalim, en diktatör ve angruci kafirlerin biri. Muňlarça insany gardyran adam. Fir'aun pulun we wazifen serhoşlugynyň mesrigat näme gurlaýanyny bilmän, men Hudaý diýip oturan adam. Emma musulmanlaryň oň ýanyna nesihata barýanlar kim? İnsanlaryň en haýyrlysy, iksan peýgamber, biram däl, iki peýgamber. Emma şonu da Allah Taala olara näme buyurýar? İkiňiz Fir'aunyň ýanyna gidin, oňa ýumşak söz aýdyn, belki ibret alar we Allahdan gorkar diýär. Çünki musulmanlaryň maksat onu şol ýoldan alyp galmak, düşündirmäge çalışmak. O şeýle de ol erwet ýola girilgi özüni ýitiripdir. Maksat näme? Onu şol erwet ýoldan alyp galmak, o düşündirmäge çalışmak. O ýol başyny musulmanlar çenini aşy arşa çıkarmak, yol başyny mukaddesleşdirmek dogry däl. Çünki adamy öwmegen adamy azat bilýär. Edil şonuň ýaly musulmanda onlar erwet ýol başa hem nesihat etjek diýip, gyýgyryp, goýaklap, dogryny aýtjak diýip, agyna agam gelse gurlap, garada gelse gurlap, agyny hapalap, namusyna söw, enatysyna söwmek, at takmak, bu hilgatlar musulmanlar onlar dogry zatlar däl. Hiç kime garşy bu hilgatlar etmek dogry däl. Hukukan näme? Musulman döwlet ýolbaşçylara garşy bu zatlar etmek dogry däl. Çünki ona garşy edilen hereketin netijesi ziýany kime däl, tutuş halka däl. Başga bir mesele musulman doganlar bu hususy belläp geçmeli. Musulman kişi ähli musulmanlara, hususan musulman ýolbaşçylara doga etmeli. Beddoga, yani gargyş etmek
dogurda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de Aun bin Malik'ten radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diye "Khiyaru a'immatikumul-lezina tuhibbunahum ve yuhibbunakum ve tusalluna aleyhim ve yusalluna aleykum ve şirara a'immatikum ellezina tubghidunahum ve yubghidunakum ve tel'anunahum ve yul'anunakum." Sizin hükümdarlarınızın en yaxşısı sizi gowy sizin hem onu gowuranыңızdır diye. Size dogadylak edip duran, sizin hem onu dogadylak edip duranыңızdır diye. Baş tutanlarınızın en şerlisi erbedi sizi yigrenip ve size lagnat aydany. Sizin hem onu yigrenip ona lagnat aydanыңızdır diye. İlki wagt alimlerden bir şeyle diye, eger menin kabul boljak dogadylygymyň bardygyny bilsedim diye, onu diňe hükümdaryň gowulmagy üçin ederdim. Çünkü diye özüm üçin dilek etsem diňe maňa peýdasy bar, emma hükümdaryň gowlugy üçin dilek etsem diye tutuş halka we tutuş ýurda peýdasy bar diye. Şonuň üçin musulmanlar, ahli sünnet imamlary, selefimiz döwlet baş tutanyna ýaşy dogadylak edip durmagy ünnäp, olara beddoga etmekden äge edýärler. Çünkü beddoga musulmanlar helak bolmagyna sebäp bolup bilýär. Emma haýyr dilek etsen, gowlugy üçin dilek etsen, ýa-da erwet bolsa düzelmek üçin dilek etsen, düzelmegine sebäp bolup bilýär. Bir kişiniň musulmanlygyna helak bolandan düzelmekligi has haýyrly. Baş tutana hidayeti doğru yola gelip doğru yola gelip Allah Taala'dan korkan takwa adam bolmagy, dürüst halal adam bolmagy musulmanlygyny näme tutuş halka we ýurda peýdasy bar. Şonuň üçin biz musulmanlar hususan öz baş tutanlarymyz üçin we umuman tutuş musulman döwlet ýol musulman baş tutanlar üçin näme edip durmaly? Haýyr dilek edip durmaly. Ya Allah şoň bir ýüregini gowluga tarap aça wer ýalňyşlary bolsa şolar ýalňyş hereketlerden gorap özüň dogry ýola sala wer we sen rady boljak amalyny ede wersinler, halkynyň insanlaryň peýdasyna boljak iş ede wersinler. Haram yollardan gora wardyk näme şey öz dilimiz bilen haýyr dilek edip durmaly. Tutuş musulmanlara, umumyň ähli musulmanlara, hususan musulman döwlet ýolbaşçylary. We bu hususda bellep geçmeli, iň möhüm we iň soňky meselemiz musulman doganlar, käbir doganlar diýe daý kynçylyk bar, halkymyzdan käbir kynçylyk bar, para horçylyk bar, we sanap başlaýarlar, şu zatlar bar diýe. Näme etmeli we biziň boýnumyza nämeler düşýär. Ilkile bilmeli zat musulman doganlar bir zat buluşturmaly da. Halk bilen hökümet bir tenen iki tarapy. Yani ikisi bir zat. Halk nähil bolsa musulman doganlar baş tutanam hökümetin şoňa meňzeş bolýar. Çünkü musulman doganlar hökümet işgärleri diýmek şol halk diýmek. Yani ýene-de döwlet baş tutan bir kişi. Emma bu 5 milyon 6 milyona hyzmat edip işleyen hökümet işgärleri ýüzlerçe, miňlerçe kişi. Diýmek näme? Bärde jogapkärçilikdiňe bir kişiniň boýnuna düşenok. Tutuşy hökümetdäki kişileriň boýnuna düşýär. Hökümet diýen musulmanlar halk diýmek. Şo takdip işleýän meni onuň munyň daýsy, jinsi ýene bir zady garnaşy. Diýmek näme? Hökümetin biz halkymyz. Hökümet halkdan aýry ýa başga ütköşük adamlarda. Diýmek musulmanlar näme birinji etmeli işimiz özümiz düzeltmeli, tövbe etmeli. Eger halal haramdan gurrun etjek bolsak, musulmanlar dürüst bolaryn. Dürüstlük, halallyk her kimiň özünden başlaýar. Bir kişiniň özü haramlygyň içinde gezip gören bolsa, Allah Taala haram eden işlerini edýän bolsa, başga kişini haramlykda aýplap bilme, aýplamak haky ýok. Çünki Allah Taala'nın öňünde haram edýän hökümet, haram edýän halk diýip ýok. Allah Taala'nın öňünde haram edýän kişi. Isle hökümetde bolsun, isle bolmasyn tapawut ýok. Yani sen halk bolup haram işedeniň bilen sen derejäň ip köşüp o hökümetde işleýän haram eden onko başgaça däl. Haram edýän adam bol. Diýmek näme musulmanlar halallyk, dürüstlük her kimiň özünden başlaýar. Halk hökümine musulmanlar gynansaňam köp bölegi haram iş edýär. Awa halkam şol halk, hökümetde işleýän şol halk. Diýilýär, süýdüň hilne hil bolsa diýe üstüne çykýan gaýmagam şol hil bolýar. Wezipa gelsek musulmanlar 5 manat artyk gazansak, ütkömen galýanymyz az. Gatwurmaly musulmanlar. Bu şaýat bolýan, o gorýan zadymyň gurun. Käýlerimiz musulmanlar öň gazanmadyğı puly gazansa mesrigat bolmagyny bolýar. Gözi haramlykda, gözi ilim namusyna. Hay men artygyrak pul gazanmagy, o elime ön gazanmadyk pulum geldi. Baýa uğradym, şundan bir Allah ýoluna harjaýyn, bir ýetimiň golundan tutaýyn, mätäşlere de kömek edeýin, şulary da gollak bolaýyn diýýänimiz az. Beter näme? Pul gazanmak üçin
ütköşü haram işler edesi geliyor. Aynap başlayan, mesriyat başlayan. Daşarıda çıksak ütköyäs musulmanlar onlar. Bizim adını aytmak hukmanna özüňiz şeýle de bilýäňiz. Türkmenleriň işlemäge gidýän, köp işlemäge gidýän ýurtlarynyň birinde şol ýurtda daşar ýurtly bolup jinayete bulaşanlaryň sanawy çap edildi. Türkmenler şol sanawda 2-nji ýa-da 3-nji ýerde düşmanly bolýardylar. Bu anyk hökümetiň hasabaty. Türkmenler şol sanawda 2-nji we 3-nji ýerde de jinayet işler etmekde. Indi sonra sana ýurduň içinde birileri gowgalmaklyga päsgel beren bolsa, daşar ýurda çykdyň. İşin bar yerine, pulun bar yerine çıktın. Ol yerde halal olup gowy işlemeklige kim sana päsgel berdi? Yani gurrun edýänler musulmanlar onlar bir kişi, iki kişi däl, bular hemme ýerde bar. Ýünden ýok bolup gitmek gaty köp. Yani sanawda 2-nji, 3-nji ýer diýmek sany gaty köp. Bu gynansa gam köpleniş bize degişli, bizim watandaşlarymyza degişli şuňa meňzeş habarlar şol ýurtda çykyp durýar. Ogurluk, jumurluk, urşsaýyş şuňa meňzeş zatlar. Sonra da ýurduň içinde sen birini günahkarladın. Ýurduň daşynda sana kim päsgel berdi gowy adam bolmaklygy? Eger sen halal dursa adam bolsaň, balan ýerinde halal zahmet çekip çöreň bilen bolsaň bolmaýarmy? Emma ýok. Haramlyga bulaşyp durlar, arak şeraba bulaşyp durlar, gyýyz geline bulaşyp durlar, ogurluk jumurlyga bulaşyp durlar. Ha diýmek näme musulmanlar onlar bizim özümizde bir uly kemçilik var. Köpümiz musulmanlar onlar iýmedigini iýse ütköýär, geýmedigini geýse ütköýär. Münmedi ulaga münse goýany göterilmek ütkömek bilen bolýar. Bir wazipa gelse ondan bäri bolup insanlary ýokurdan seredip başlaýar. Bu ýanky diýişmel bir kişi iki kişiň gurrunda şu içimizde şuňa meňzeş insanlar köp bar. Milletçilik, velayet parazlyk, tire parazlyk, garnaş parazlyk, biri-birine gowun etmezçilik, äsgermezlik, görüpçilik içimizde giňden ýaýran musulmanlar bolýar. Ýanky diýişmel daşar ýurtda bir halk bir daşar ýurtda çykanda beterem biri-birine gollap görmeli. Daşar ýurtda ol velayet, bu velayet boluşyp ýörüş. Daşyndan başga halklar gen görä Türkmenler näme hilaýdy? Oňa barýan ony ýok, hakyky türkmen men niýe ol ikinji sınıf türkmen arasy türkmen dälle, oňa barýan ony ýaman näýär. Musulmanlar onlar sen kim bolanda näme adam bolmasaň. Allah'ın bunu Türkmen, Arap olgulyp ýok. Allah Taala onu iki tane adam var. İmanlı adam, takwa adam, imansız bir takwa adam. Yani sen adam bolmasaň, sen kim bolanda näme? Sen halal adam bolmasaň, sen niýen, kimin atan kim bolanda näme? Elen kim bolanda näme? Haýsy milletten bolanda näme? Hakyna takda näme? İçimizde şu zatlar bar. 5 tane Türkmen bir ýerlik gelse agzy bir bolup bilenok. Sen näme gurrun edýän? Haýsy agzy birlikden gurrun edýän sen? Ondan soň biz şeýle bize beýle dilýär, bize şunu edilýär. Biz näme başymyza näme gelse musulman doganlar öz bolup görüşme sebäpli gelýär. Ýani näme? Haksızlygy bir-birimize edýäs, bir-birimiz soýýas, yalançylyk, hilegarlyk, paraxorçylyk, ogurluk giňden ýaran içimizde. Ýanky diýişmel daşar ýurtda bir-birine kömek etmeli ýerine bir-birini allap, bir-birini soýup durlar. Kul haky iýmek musulmanlar onlar içimizde giňden ýaýran. Asla käbir kişiler kul hakyň nämeligini bilenok. Kul hakyň nämeligini bilenok. Durşuluk içimizde musulmanlar onlar näme azalypdyr. Käbir musulman bolmaýan ýurtlarda şu zatlaryň ýani paraxorluk, hak iýmek bize wara az musulmanlar onlar. Çünki musulman bolmasa da şu zatlaryň paraxorlugyň, hak iýmegiň, başgasynyň malyna göz gyzdyrman erwetligine şolaryň käbir düşünüpdir. Emma biz musulman doganlar özümizde musulman diýäs, aslında en dürüst biz bolmaly, başgalaryna biz görelle bolmaly. Emma bizim diňe adymyz musulman bolşumyz, özümizde alyp barşymyz, ýaşaýşymyz musulman ýaly. Käbir hereketlerimiz musulman adal, akly bar adama gelişmeýär. Şonuň üçin musulman doganlar özümüz düzeltmeli. Allah Taala bir halka başdan berene düşen häline görä berýär. Özüň haramlygyň içinde gezip gören bolsaň, özüň birini zulmedip haksızlyk edip gören bolsaň, özüň gözüň haramlykda, ondan soň diýen men Dubayda ýalak ýaşajaksan, Dubayda ýalak ýaşasan sen ondan beter haramlyk edýän. Götürmeýän sen. Çünki näme Allah Taala insanlara öz häline görä berýär musulman dogan. Kafiram bolsa sebäplerini tutsa, dürüst ýaşasa gazanýar. Emma musulmanam bolsa, dürüst ýaşamasa, dikkat etmese kul hakyna, bir-birine zulm etse, şoňa görä başyna bela gelip durýar. Şonuň üçin musulman doganlar özümizi düzeltmeli, öz kemýerlerimizi düzeltmeli, öz hälimizi, düşünjämizi, garaýşymyzy düzeltmeli. Eger biz özümizi düzeltmesek musulman doganlar içimizdäki ýalňyş zatlar öz-özünden ýok bolup gitmez. Albaşdan biri geler, başgasy gider, hökümet biri geler, başgasy gider, emma halk şol halk. Bu zatlar öz-özünden näme? Düzelip ýok bolup gitmez, täze özümizi düzelýänçe. Şonuň üçin Hasan Basri rahimehullah diýär: "Kema takunu yuwalla aleykum" diýär. Siz näil bolsaňyz, şol hil dolanırlarsyňyz. Ýa-da siz nähilek bolsaňyz, başçylaryňyz da näme? Şol hil bolar diýär. Allah Taala'dan dilegimiz tutuş musulmanlara, ahli musulman dowlat başçylaryna Allah Taala hidaýet etsin. Öz razy we söýýän zatlaryny etmeklige muwaffaq kılsın. Musulmanlara, hususan umumyny da ahli insanlara peýdaly işler bilen meşgul bolmak Allah Taala biziň hemmemize meýser etsin. Alhamdulillahirabbil alamin.